Esselamu aleyküm ediz vatandaşlar. Salam alik, qadirli aydımsal müştokları. Hormatly dabara gatnaşçylar. Türkmenistan rowaşyň watan ýylynyň şöhraty wakalary besenýän garaşy ýurdumyz. Gahrman arkadamyzyň paradatly baştonlugyny bedew wady bilen barha anamly öňe barýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne güller açýan garaşy ýurdumyz. Ähli uğurlar boýunça belin sepketleri ýetip, Türkmenistan watanymyzyň halkara awraýy, şan şöhraty dünýä ýüzünde barha belinde galýar. Bahtiyar halkımızın dürlü övüşünlere bay, milli medeniyeti, sungaty, kalva yakyny owazlara eýlenen aýdym sazlary bugün täze dörüjülük üstünlüklerini, rowaşyklaryna besenýär. Milli aýdym saz sungatymyzy has ösürmek, kämilleşdirmek maksady bilen ýurdumyza ýygyderli geçirilýän dörüjülük beýleşiklerdi. Ýyl içinde täzedekiler ýüze çykarmakda. Türkmen sungatyny täze aýdym sazlar bilen baýlaşdyrmakda möhüm ähmiýetlidir. Mehriban arkadamyzyň çäksiz gollaw himaýaty bilen inne asyrly däwe öwrülip, her ýylly guramaçylykla geçirilýän ýanglan diýarym telewizsiýasyna ýanglanýan joşgunly aýdymlar bagtyarlyk döwrümizin belent wasby bolup, berkarar diýarymyza ýangsalýar. Şu şahatlıklı burzatda Türkmen aýdym sasynyň otuny, medeniýetini ösürme uğrundaky giň gerimli işler durmuşa geçirip berýän Gahrman, mehriban arkadamyza tüý sürekden alkyşlanmada edýär. Gahrman arkadamyzyň şany sag, ömrü uzak, belent başı aman bolsun. Ýediz arkadamyzyň saýasynda Türkmen aýdym saýlarymyz belentden belent ýanglansyn. Prezidentimiň taýsir taýinlanmalar netijesinde medeni ähmiýetli binalar oňlar çaty gurulyp, döwlet, halkara derejeli medeni forumlar ýygyderli geçirilýär. Bu çäreler milli medeniýetimizi, sungatymy dünýäge ýaymakda, daşar ýurt medeniýeti, sunaty bilen türkmen tomoşaçylaryny tanışdyrmakda we hinlen kämilleşmegine ýardam etmekde uly ähmiýete eýedir. Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asratly beýleşiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan diýarym beýleşiginiň maksady ýaş dekenler ýüze çykarmaklygy görüpdirilendir. 2019-njy ýagny Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylynda bu telebeýleşigiň Aşgabat şäher we vilayet tapgyrlary tamamlanyp, ýeňijiler ýüze çykaryldy. Ahal vilayetinden Gursow Hyjudan nol esker ýigit Ýusuf Ataýew vilayet tapgyryna watana düşünnüm diýen joşgunly aýdym bilen emin agdalyň ýokary bahasyna münasip boldy. Gojaman hadar etekläp oturan Balkan vilayetine çekeleşikli geçen tapgyrda wekinler öňe saýlanmak başardylar. BW'niň diýen halk aýdymyny ýerine ýetiren Ýakup Öwezow emin agdalyň öwgüsine münasip bolup, inniki tapgyra çykmagy huk gazandy. Gadimdan aýdym saza Tanimal başy sadanlara bay Maru vilayetiniň tapgyryna çykyş eden 10 aýdymçyň arasyndan saýlanyp çykan 2 aýdymçyň biri Nur Ýagdybekiew, Çar Nuriýewiň sadyna gara setliýiň sözlerini döreden näzlim uzmaňa diýen aýdymy bilen tapawutlanıpdy. Daşoguzda hem 10 aýdymçyň gatnaşmagyna geçirilen vilayet tapgyr örän gyzykly boldy. Mekan Nazarmedowyň ýerine ýetiren Şafeni Mariýew operasynyň Palawo gelýän aýdymy tomoşaçylar tarapyndan gylgyn garşylanyp, emin agdalyň ýokary bahasyna münasip boldy. Aşgabat şäher tapgyryna emin agdalyň ýokary bahasyna münasip bolmak başaran ýaş aýdymçylaryň biri Gurban Jemal Urazurdoýewadyr. Gurban Jemal deslapky tapgyrda ynjytma diýen türkmen halk aýdymyny aýdypdy. Gademy Jeyhunyň kenaryna çekeleşikli geçen beýleşikde öňe saýlanmak başaran ýaş aýdymçylaryň ikisi iň ýokary baha münasip bolup, jemleji tapgyra gatnaşmagy hukuk gazandy. Şolaryň biri Faruk Ergeshew söýgülüm diýen söýgü aýdymyny ýerine ýetiripdi. Deslapky tapgyrda bugün diýen aýdym bilen çykyş eden ahally ýaş dekinleň ýene biri Çargelli Atawallaýew emin agdalyň ýokary bahasyna münasip boldy. Şeýlede Lewap vilayet ýörüýte sungat mektebiniň talibi wakal aýdymçysy Guljemal Taýlewa ýara salam diýen aýdym ussatlyk bilen ýerine ýetirip, emin agdalyň öwgüsine münasip bolupdy. Türkmen estradasynyň halipalarynyň biri Öwgerli Tekaýewiň Nuru Bayramowyň sözlerini döreden diňe seň üçin aýdymy bilen şäher tapgyryna ýeňji bolan aýdymçylaryň biri Umit Tekaýew.
Bu bäsleşige öňem gatnaşan Garaja Garajaýewa vilayet tapgyryna ýerine ýetiren anjytma diýen türkmen halkaýdymy üstünlük getirip döwlet derejesindäki tapgyra çykmagy hukuk berdi. Amanyýly Esenmuradow bolsa Mar şäherine geçirilen vilayet tapgyryna arkadag bilen ýen aýdymy aýdyp emin agzalyň ýokary bahasyna münasip boldy. Şoň ýaly esker ýigit Allaberdi Amanow vilayet tapgyryna diýarymyň ösüşlerini arkadağımdan atalık aradalarını vasp ediyen arkadağlı diyarda diyen aydın bilen çıkış edip cemleyici tapkıra katnaşmağa hukuk kazanny. Bizem bu yaş zehinlere medeniyetin, sunutun güllep ösüyen yurdunna arzular hasıl bolýan bu ajaýyp diyarda geçirilen bäsleşikde üstünlükler arzu edýär. Şeýle mümkinçilikler döre diyen gahrman arkadağımyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Il yurt bähwitli, dünýä ähmiýetli alyp barýan işleri mundan beýlegem rowaj alsyn. Watan öňe barýa bedewadyna, dünýä çire bilen sarpadyna, bagtyar nesillin hoş owadyna, ýurda şöhrat bolup ýanglandýarym, kalba ganat bolup ýanglandýarym. Bagtyarlyk binýady şat durmuşuň, ganatlanyp hasy gelýä joşasyň, gahrman arkadag uzak ýaşasyn, watan waspy bolup ýanglandýarym, sunuňat ýoly bolup ýanglandýarym. Mehriban adamlar, häzir ýanglandýarym telebätleşigimiziň şatlyk şowgun bilen jemleji tapgyryna başlaýar. Mehriban ileşir, ediz watandaşlar, ýanglandýarym telebätleşigimiziň jemleji tapgyrynda ilkinji bolup Ahal vilayetinden Ýüsup Ataýew çykyş eder. Her ıqvalla, her keremne arkada. Bulaydym gahrman arkadamyzyň saýysynda alınıp barýan büyük işleriň, ýurdumyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň wasp bolup ýangsalýar. Mehriban ileşir, sahnamyzda ilkinji bolup Ahal vilayetinden Ýüsup Ataýew. Sarsma vatan tede, köşkü eyvanna, Türkmen maltı elim, içre feyranna, bir karar yutul, mocuk devranna, İrkballa her kerimde arkada, Türkmenin ak yolu rovana gelli, Aydınlığın mukamlığın ovalı gelli, Merdana pedirlin dovanı gelli, Yurdumuz asuda, iller maltıyar, Sarsmalı kalan sinma dayanşım vatan, Şükratın mertebem ananşım vatan, Arkada, arkada, tidirükte şahmetinle, Arkada, arkada, her bala her kerimde, Arkada, arkada, tidirükte şahmetinle, Arkada, arkada, her bala her kerimde. Bir büyük mertebe, vatan boruğu, bilin terker davaşı, vatan yüreği, bak parağatlık dünyanın direvi, yüreğimizin gürtünlüsü kasanda, bu sonçumuz arka dağlı vatanına, bu sonçumuz arka dağlı vatanına, bu sonçumuz arka dağlı vatanına. Siz bilin özgür yer,
dünyanın kişi oraya vatanı dağdı dişti dilde ağıtı vardır vatanın aşkı İrkballa her keremde arkada bakı bahtiyardır milletin ruhi dünya yalkın tatşar devletin tuği asuda parahat Türkmenin yurdu yurdumuz asuda iler bahtiyar sarsmal kalan finma dayansın vatan şükratın mertebe olansın vatan arkada Til yürüktü zannetini arkada Herik bala herik kerimde arkada Til yürüktü zannetini arkada Herik bala herik kerimde arkada Til yürüktü zannetini arkada Herik bala herik kerimde arkada Dil yürüktü zannetini arkada Herik bala herik kerimde Bu dünyada sensin depemin täji. Sen täjini kimi allırdın bibi. Yanırdın bibi deyip bağşı nur verdi gulufun aşık şanlıyının sözlerini şervan perdelerden qaynatıp aydayan bu aydymy tomuşol toylaryň hemişe bedew olup ýanglanıp gelýär. Elbette, aydymyň her setri, her bendi ýakymly näziklik bilen dinleýijileri özüne maýl edýär. Ussat halipalardan miras galan yanırdın bibi diýen bu meşhur aydymy häzir Balkan vilayatyndan Ýakup Ögezow ýerine ýetirip berer. Hany göreliň, ýaş aydymçy bu aydymy nähili ýerine ýetirerkä? Sahnamyzda Balkan vilayatyndan Ýakup Ögezow.
Ağlı sütüm gördü gidelim, bilmedim bu işi nedeni. Kime döndüm güllün nedik bedeni, benim konum odum dindirdin biri, yanlardın biri, söylürdün biri. Ağlattın biri. Hop, bağlarda kızıl alma, yanlarına kızıl alma. Atalıken yalvardım vay canım al yarım al bey. Derdine derman gelin, boynumu burma gelin. Kendinden rahatladım, vay gül yüzüm görmen gelin ey. Gelin ey. Hay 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 hay. Aç kucağımı tut bağrına sal beni. Dedin benim sen közüm beni. Yanlardın bibi, koydurdun bibi. Ne derdin bibi? Hey! Mekan, bäseşimizde gatnaşan aýdymçylarymyz biri-biriniň şirin owazy sesleri bilen aýdymlary ýerine ýetirýärler. Eminlerbe de ýeňijen saýlamak ansat düşmese gerek. Elbette. Ýoksa da bäseşimizde gatnaşan inni aýdymçy haýta aýdym bilen çykşaýdy-ýa. Inni kaydamçı. Ha, yadıma düştü. Aýtda onda ýadyňa düşen bolsa. Aydıp durna yadıma düştü. Näme ýadyňa düşdi? Dünya gödel. Häzir bäsleşiňizde inniki ýanglanjak aýdymyň ady yadıma düştü. Ady. He, şey diýsene. Onu Işık Mülküniň şahsy Moğlen Epesiň sözlerini nusgawy kompozitorymyz Nurhal Mammedowyň sazyna ýazylan bu aýdym ýanglananda insan kalbyny ışık dünýäsine jadylaýar. Marwul aýtyndan Nur ýagdy Bekiýewiň ýerine ýetirjek yadyma düştü diýen bu aýdymyň dinlesek, durşuny owada söýge ýugurulan aýdymyň sözleri bada-bad yadymyza düşdi gerek. Garşylalyň sahnamyzda Marwul aýtyndan Nur ýagdy Bekiýew. yadyma düşdi. Ne hale verdim gülü gülsün ne vah gülü gülsün ne
Yadıma düşüyor. Bazen keman tapması bağlar içinde Mehriban ileşer. Türkmen halk desanları milli edebiyatımızın genci kadinasyna öwürlen desanlardır. Şahsenem Garip, Leyli Mecnun, Zühre Tahir ýaly desanlarymyzdan aýdylýan aýdymlar halkyň kalbyna baky ornaldy. Elbette, Şahsenem Garip destanından palawu gelýän aýdym dinlärimizi bolsa, halkymyzyň milli tagamlarynyň biri bolan palawuň toy desterhanlarymyzyň bezegine urlenligi buýsonç bilen hakydamyza dolýar. Hormatly dawara gatnaşçylary, häzir Daşowut welaýatynyň Mekan Nazarmedow, Rutgow kompozitorymyz daňatara özüň sadyny ýerine ýetirjek palawu gelýän aýdymy toy joşuny bolup ine şeýle ýanglanýar. Garşylalyň sahnamyzda Daşowut welaýatyndan Mekan Nazarmedow. Arda geldim sana bugün umman derya amman amman halımны aýsam beyan umman derya amman amman Bagşy Oradiyeli Aliýasyň şekewlikende ýerine ýetiren alhama kawatyndan gaýnap çykan bu aýdymy Türkmen aýdym sahasynyň otunyň altyn hazinasyny öwürlen aýdymlarynyň biridir. ummanlaryň joşguny, derýalaryň badyny köňülleri ornadan amman amman ýan halk aýdymy bugün halkymyzyň kalbyna baky ýaşaýar. Gödel paýtatymyz Aşgabat şäheriniň
Gurban Cemal Orazdır Duyvanın juwan kalıbından joşun bulaydım. Bizi umman deryalarının gözelliklerine kanatlanır. Sahnamızda gözül paytagtymyz Aşgabat şäherinden Gurban Cemal Orazırdywa. Süren canıma uçup öteden Ay ne dedim bu senin umman derya Aman, aman neydi Umman derya, umman derya çıkmağım kumanı umman derya Navardan çıkmağım kumanı umman derya Umman derya, umman derya Nurun saçar bu oğudun şakana, bu söygü dünyası. Şuğlasından kışam dönür bakara, bu söygü dünyası. Söýgü dünyasy gözelliň, bagtyň, mehr ışkyň dünýäsidir. Söýgü hakdaky aýdymlar bolsa, juwan göwnleriň ışky namalardyr. Dünya gödel. Häzir bäýatlaşymyzy inniki ýanglanjak aýdymyň söýgü hakdaky aýdymdygyny tomuşuşlarymyz eýýäm aňan bolsalar gerek. Elbetde, habaryň barmy diýen söýgü aýdymy bilen Lewap welaýatynyň Faruk Ergeshew.
dilber halımdan haberim var mı? Ala gözlü nelli dilber halımdan haberim var mı? Seni yad eyler alarlar zulümden haberin var mı? Gözeller yola düzülli aşığın bağrı edilli. Gözeller yola düzülli aşığın bağrı edilli. Atlaylar yurtuna sürülür, adalar dolup da sürülür. Mavzu turunzun düşüler, boynundan haberin var mı? Mavzu turunzun düşüler, boynundan haberin var mı? Barçoğlun nedir halim, neyleyin men dünyam alam. Barçoğlun nedir halim, neyleyin men dünyam alam. Mün boğadır menin ilim, ilimden haberin var mı? Gözeller yola düzülli, aşığın bağrı edilli. Gözeller yola düzülli, aşığın bağrı edilli. Atlaylar yurtuna sürülür, badalar dolup da sürülür. Mavzu turunzun düşüler, boynundan haberin var mı? Mavzu turunzun düşüler, boynundan haberin var mı? Halimden haberin var mı? Ödür şu yollar aşağı, bahtiyarlık bedev vadı. Ak yolları şuğlu taşya, vatanımın şöhrat şanı. Köngüllere nağma seçer, rovaşlanyar edid vatan, arkadan ıhlasından yanglan diyar nağmaları. Göğünlerin telvafına yangan diyar nağmaları. Mehriban adamları, Türkmenistan rovaşun vatan yelimizde yangan diyarım 2019 telebätleşigimizde yanglanayan aydımlar. Rovaşun owadı bolup yanglanayan. Mekan, televizyonumuzda yanglan yarım 2018 televizyonunun yeňçilere matnaşýarlar. Elbette, ýöne olar bätleşen oklardy, tomoşaçylarymyz üçin häzir joşun aýdym ýerine ýetirerler. Mehriban tomoşaçylar, häzir sahnamyzda sizin üçin Yanglan yarım 2018 televizyonunun yeňçileri joşun aýdymy ýerine ýetirýärler. Yanlan
yasa dilerde alkısı de arkada yalan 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 diyor yalan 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 diyor yalan yalan diyor yalan yalan diyor. Dünya golun. Ardygula geçkiden näler görmedin mi? Kim Ardıgül? Inni kaydım şu öd aydymyny Ardygula atdy bir gyz şagyrya. Benim bärik gelen bolaýmasyn diýip gaýtdym. Mekan, aydym için tak aydymny aýtmanka Ardıgül nerden gelsin? Ha. Ýöne biz aydym şeýini yglan etmesek aydym şeý. Aydymyna başlap bilmede. Gel şoň üçin wagt ýetirmän, aydym şeými sahnamyda çagyraýaly. Gel şeýdeli. Mehriban ileşler. Gel Ardygul görşeýle adly aydym bilen Ahal welaýatynyň Şargelli Ataballi. Ay, men seni görmene gelim ayardı vil garişeyli. Ay, halımı sormana gelim çanardı vil garişeyli. Yalanın olayın kaçmay yıllık kimin yanı ölçmey yanı ölçmey Utolgam yüzünü açmay Ardygül hanım görüşmeyli Ardygül hanım görüşmeyli Gelli hem günü geleyin kıyıdardı ul görüşeyle Kapıyımda kullar olayın canardı ul görüşeyle Pivana tutmayadım niye şetkin var izledimle Ay kan amrı savma yüzümle çanardı ul görüşeyle Yok tedbir gellik fede kurvay Oğlum kanı vıdık kanı vıdık Elimin netirim bileni Ardygül hanım görüşeyli Ardygül hanım görüşeyli Görüşeyli dağım görüşeyli bilin Ardygül hanım görüşeyle Ay Ardygül hanım görüşeyle
halysy, gözellik zynatı, türkmen halysy, jahan içre belent bolly gymmaty, göwüller ganatı, türkmen halysy. Şahyryň goş setirlerine wasp edilşi ýaly, türkmen halysy, gözelligiň, owadanlygyň, nepisligiň nusgatydyr. Halçylygy sungut derejesinde belende götüren türkmen halkymyň ýaşaýyş durmuş ýörelgelerini, nepis hallaryň aýratyn orny bar. Lebap vilayatyndan Güljemal Taýliba, Kerim Gurban Efesiň sözlerini, Weli Ahmetowyň sadyna ýerine ýetirjek türkmen halysyň aýdym bilen halçylyk sungutumyzy wasp edýär. Garşylalyň sahnamyzda Lebap vilayatyndan Güljemal Taýliba. Mehriban ileşler, elin vatandaşlar. Kahraman arkadamızın fayasında ağdı bir merdana Türkmen halkımız, Aydın Fazlı, Bagtiyar, abadan asuğdu vatanına döğran sürüyor. Berkarar devletimizin bagtiyarlık doğrunun her bir günleri halkımıza şeksiz bagdeşiliyor. Ruhvaşığın ak yollarını ruhlanırıyor.
Bagtly Türkmen adly aýdymna hem Türkmen halkynyň bagtyar durmuşy, döwlet berkararlygy belent wasp edilýär. Şahyr Allahyar Çürüýewiň sözlerini özgele tekäýfiň sadyna ýazylan bu aýdym ýanglananna kalbymyzda ýedi watanymyzda gahrman arkadamyzda bolan bu ýsanjymyz has tartýar. Mehriban ileşler. Häzir sahnamyzda güzel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň Umyt Tekäý Bagtly Türkmen adly aýdymyny ine şeýle bu ýsanjy bilen ýerine ýetirýär. Garşylalyň paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň Umyt Tekäý. Derde derman şifali, vatanım martafali. Dostlarına öpali, gerçek Türkmen oğluydu. Bagtly Türkmen oğluydu. Dostlarına öpali, gerçek Türkmen oğluydu. Bagtly Türkmen oğluydu. İslam'ın teci tatlı, rahmetten taptım batı. Geleceğim nurdan yatı, gerçek Türkmen oğlu bir. Bagtly Türkmen oğlu bir. Geleceğim nurdan yatı, gerçek Türkmen oğlu bir. Bagtly Türkmen oğlu bir. Şatataydım tadım Bahtiyar oğluydun gerçek Türkmen oğlu bir Bagtly Türkmen oğlu bir Bahtiyar oğluydun gerçek Türkmen oğlu bir Bagtly Türkmen oğlu bir Bolsun daştağım olsa şad menilim şad bolsa Kalbimda marasa gerçek Türkmen oğlu bir Bagtly Türkmen oğlu bir Kalbimda marasa gerçek Türkmen oğlu bir Bagtly Türkmen oğlu bir Gerçek Türkmen oğlu bir Bagtly Türkmen oğlu bir Meniň edi dostlarym ardymy aýdaýdy. Meniň ardymny ýetiriň ol gaşy gara göze. Akylly maralym. Bu aýdym indi enşe ýyllar bäri ýylyşyna tutulýan toýlarda uly joşun bilen aýdylýar. Bagşylar Oradyýly Aliýasyň, Taky Jebbarowyň şekewlükende belin teňde ýerine ýetirýän bu aýdymy Türkmen aýdym sasynyň otunyň ýynşe tilsimleri, köpe uşgunly aýratynlyklara baýlygyndan habar berýär. Ýedi-dileşler, Balkan welaýatynyň Garaja Garajaew meşhur halipalaryň ýolundan bu aýdymy juwan kalbynyň joşdurup, ine şeýle ýerine ýetirýär. Sahnamyzda Balkan welaýatyndan Garaja Garajaew.
Canının pozu verdi tomoş eylem bizlere senin canı tavsırıp turun kaydın iyimide. Ey yahir sen ya peker gamdan mağrum yırtar salama gelin kıyılar vayak gülüm aralime. Salama gelin kıyılar vaya gözlüm aranime. Ey nova ay vay versem cemalın elim tutar. Ol cemalı aşık min may bul yan gün günden beter. Bile kurmane. Ey kaparayı gönlerdine vadalaştım gelme. Anı var kuncumdan men ölüm akülüm aralime. Ay durdu vakşı teptir karıvızı gelin. Gelin bağdıra çıkıp kıynalaptır kolunu. Arkadaşa çıkıp da burcu görsem yüzümni karşımdan men ölüm akülüm aralım. Sen benim maralım. Ay yılgırşıma mayırım. Yılgırşıma mayırım gelini. Akülüm arım alemey. Tünü deryanın uğrunda şatenim gıydın ışığında pervanı bolup bören garip öz mağşuğuna qowuşmak üçün enşime horlukları başından geçirýär. Totu zypat şerin sözli, gırmız yaňak güler yüzli, şerin neyin gara gözli, şatenemi gördüňizmi diýip garybyň kalbyna çykan bu owazlar şu günlere şenli aýdymçylaryň, bagşylaryň dillerinden düşmän gelýär. İdidileşlerim. Mar velayetinden Amaniyeli Eten Muradov Şatenim Garip Çeper filminden Garibin aydymnaýdanna bu kadimi destanın tarihi wakalary kalbimizde canlanýar. Mehriban adamlar, sahnamızda Mar velayetinden Amaniyeli Eten Muradov. Yanmış moduna, yanım odina. Gel yetiş tadıma, yetiş tadıma. Yanmış moduna, yanım odina. Gel yetiş tadıma, benim tadıma. Ben baratam gözleri sandını, şatenim en aşığı. Ben baratam gözleri sandını, şatenim
koşum Gentil kanlı başam buğam en başam Gel göğünü koşum men göğünü koşum Gentil kanlı başam buğam en başam Ben karafam gözleri cadını Şadenem en aşığım Ben karafam gözleri cadını Şadenem en aşığım Şadenem en aşığım Men karafam gözleri cadını Şadenem en aşığım Şadenem en aşığım Şadenem en aşığım Bir karar devletin bahtiyar döwri. Toylary ulaşýar, toylaň dowamy. Arkadağı alkış olup yanlanýar, aydymçy ýaşlaryň köňül owady. Halkymyzy ajaýyp döwre ýetiren, ýurdumyzy beýik ösüşlere beseýän, gahryman arkadamyzyň alyp barýan giň gerimli beýik işleri, sürgat dünýäsine çäksiz alkışa, egsilmez buýsanjy, bimeşör tarypy urlýar. Şoň süýnüm ýene bir ýoly mehriban arkadamyza tüý sürekden alkışlamada aýdýar. Mehriban arkadamyzyň jany sag, ömür uzak, mertebeli başy hemişe aman bolsun. Mehriban adamlar, alkışlama adlı aydym bilen Daşoğuz vilayetinden Allah berdi Amanow. Atudulu baştacığım arkadağım Kenan vatan devlet adın üçün çıgar Kasam dille senan vatan Uytoncum sen namı tarım Mestevim bakırar Gencikenin kanımanım Bir kararlık binan vatan Aydınların acabından Vasfın bedevi kadamından Higalenin kucağından Bütün büyük çınar vatan Aydınların acabından Vasfın bedevi kadamından Higalenin kucağından Bütün büyük çınar vatan Dostluğuna udar yolu Buytoncundur bedevi kalı Halkımın beyik ıkbalı Ulus ilin aman vatan Sen baltımın bakıbadı Başım teci kuvun şadı İngelime meşhuradı Bahtiyarlık aman vatan Aydınlarını acabından Vasfın bedevi kadamından Hingalimin kucağından Bütün büyük çınar vatan Aydınlarını
acabından Vasfın bedev kadımından Giğelimin kucağından Biten beyik çınar vatan Ruvaçlık adımlan getiriyer coşu Yaşa, edil vatan müdümü yaşa Karasın bir taraf Türkmenistan'a Kulluk ediyer, benim terkel de başa Aydınlarımı acabından Vasfın bedev kadımından Giğelimin kucağından Biten beyik çınar vatan Biten beyik çınar vatan Mehriban ileşer, hormatly tomuşaşylar. Ýaňlan ýarym 2019 telewat eşigimiň 25 tapgyrynda ýaş ekeni aýdymçylamyň ýerine ýetiren aýdymlary şulardan barat. Yürüp joşup buýsanç bilen aýdanım. Bagty ýarlyk şuglusydyr Aşgabat. Ak mermerli binalaryň aýdymym, ak ýollaryň şuglusydyr Aşgabat. Gözelliň, owadanlyň, bagtyarlyň mekany bolan ak şäherimiz Aşgabat, dilleriň destany, ajaýyplyk bostandyr. Gözel paýtagtymyň adyny göterýän biziň ýurdumyzda Aşgabat feýilgä hemma. Aşgabat mihmanhanasy. Şeýle-de şuňky ýaňlan ýarym telewiziýamyzda gatnaşýan ýaş ekeni aýdymçylamyda tadanlarlyk edýän Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat orkestri. Mehriban adamlar, häzir dawaramyzy Türkmenistanyň at gadanan artisti Atajan Berdiýew hemde ýaňlan ýarym 2018 telewiziýanyň ýeňjisi Atajan Hojakulyň bilelikde ýerine ýetirmeginde gözel paýtagtymyň watbyny ýetirýän aýdym dinläliň. Sen kesmeme oğlan ya canman diydim gönlüm sağ la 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 Gülletin şatlantin canıma sana la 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 Gülletin şatlantin canıma sana Tolkunlu deryalar akyalar gel kölüngde Sonalar balkılla sayrayar gel çölüngde Ey volim tepini boş yar benim tepimi Bilbiller nama sal yar kölüngde La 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 Gülletin şatlantin canım aşkabat La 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 Gülletin şatlantin canım aşkabat
Mehriban ileşler, hormatly tomoşaşylar. Häzir ýanlan ýarym 2019 telebätleşigimiň jemleji tapgyrna gatnaşmaga hukuk gadanan ýaş sekini aýdymçylanmady, sahnamyza çagyrýar. Gaderli dawara gatnaşyjylar, hormatly watandaşlarym. Anha bugun şatlyk şowkuny guralýan ýanglan ýarym telebätleşiginiň jemleji tapgyrna çykyş etmäge hukuk gadanan aýdymçylarymyň belent heňde ýerini ýetiren aýdymlaryny dinledik. Hormatly ileşler, häzir bolsam Türkmenistanyň prezidentiniň ýanglan ýarym telebätleşiginiň ýeňçilerini aglan etmek hakyndaky kararyny okumak hemde ýeňçiler syýraklamak üçin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Bakargul Qurban Muradowyna Abdi Ibani hemde Türkmenistanyň Medeniýet ministri Ategeli Şamrad bey şeýledi eminler toparmady sahnamyza çagyrýar. Ýanglan diýarym telebätleşiginiň ýeňçilerini yglan etmek hakynda. Türkmenistanyň prezidentiniň edebiýat, medeniýet we sunugat işgärleriniň höwetçiň aýdynçy ýaşlarynyň hemde wekil çağalarynyň arasynda yglan eden Türkmeniň altyn asr atly bayragyny alma urunlaky bätleşiň çäklerini Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününiň 28 ýyllyk münasibetli geçirilen ýanglan diýarym telebätleşigine ýurdumyň welaýatlaryndan Aşgabat şäherinden gatnaşan ýaş wekili aýdymçy ýaşlarynyň arasyndan berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan rowaşlygyň watary ýylyna milli medeniýetimiz we sungatymyzy ösdürmek ugruna joşgunly zähmet çekjek. Türkmeniň aýdymsa sungatynyň parrak ýyldylary bolup geçjek wekili aýdymçylar ýüze çykaryldy. Ýanglan diýarym telebätleşigine ýokary ustatlyk görkezip, aýratyn tapawutlanan aýdymçylar syýlamak maksady bilen karar edýär. Ýurdumyzyň şuraýatlaryny ýanglan diýarym telebätleşiginiň ýeňçileri diýip yglan etmeli we her ýeňjini Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zanjyry bilen syýlaklamaly. Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat dörüjlük toporunyň 1-nji derejeli artisti Gurban Cemal Şöhrat Geliyevna Orazburdivani. Şuun meniň durmuşymda iň bir ýatdan çykmajak, iň bir bagtly günlerimiň biri. Çünki şu mukaddes sahnada mehriban, gahrman arkadamyzyň şahser paýyna münasip bolmak bagty maňa meýser etdi. Gahryman arkadamyz bize diňe bir şahser paýdal eýtem döwletli döwrany, bagtyarlygy, eşretli zamanany, cennet ýaly mekany, asuda parahat ýurdumyz peşkeş berdi. Gahryman arkadamyz siziň janyňyz sag bolsun, belent başyňyz aman bolsun. Elmadama ýyl ýurt behwetli beýik tutumlaryňyz rowaşlyklary beslensin. Bizem şu ajaýyp beren ýurduňyzy, döwletli döwranyňyzy wasp edýän aýdymlar bilen siziň alyp barýan siýasatyňyzy wasp edýän aýdymlar bilen siziň bize beren şu peşkeşiňizi ödejekdigime inanyrýan. Gahryman arkadamyz bir ýaşlar elmadama siz bilen. Mukaddes peder ýaşan ýerleri bugün öňe barýar bagtyň kerweni zamanan paýhasy döwrüň serweri siz türkmeni beýik
bal arkada, işin röwaç udup ýaşy arkada. Akal Welayet Ýürüýte Sunut Mekdebiniň talibi Çargelli Kaka Muhammed Ataballiýew. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadağımyzyň yglan eden ýanglan ýarym telewizsiýasyna gatnaşyp beňji bolmak maňa da meýesser etdi. Gahrman arkadağımyz biz ýaşlara şular ýaly uly sahnalarda çyk görkezmäne uly mümkinçilikler döredip berdi. Gahrman arkadağımyzyň jany sag, başy dik, ýyly urt bähwitli, döwlet ähmiýetli işleri mundan beýle rowaj alsyn. Balkan Welaýatynyň Magtumly Etrap Medeniýet bölüminiň Könükesir o Medeniýet öýüniň aýdym sady ýol başly Garaja İlgeli ogly Garajaýew. Şuun men durmuşumda iň bagtly gülleriň biri. Hiç wagt ýatdan çykmajak gülleriň biri boldy. Bizi şunuň ýaly ul sahnalarda, ul çärelerinde çykyş etmäne peşes beren garhman arkadamyzyň jany sag bolsun. Goýan tutýan tutumly işleri elmidamy rowaj alsyn. Ayu hey ya huzan Allah arkadağımı bilene şanımı arşagal yar arkadağımı bilene şanımı arşagal yar ol beduvadi bilene Daşawdy Welaýatynyň Türkmenistan Şeri işleri ministriniň Mälik Gulberdi Muhammedow adynaky 101-nji harby bölüminiň çağırış boýunça harby gullukçysy Allah berdi Orazgul ogly Amanow. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň rowaçlygy beslenen ýylynda 2019-njy ýylda ýanglan diýarym telewizsiýasyna gatnaşyp maňa da ýeňiňi bolmak bagty meýesser etdi. Onda da türkmen esgeri bolup şunuň ýaly uly sahnalara çykyp çykyş etmäge, şeýle mümkinçilikleri döredip beren hormatly bilen serkerde başymyzyň jany sag tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Garaşsyz baky betarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine,
Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin belen terkerde başına kulluk ediyerin. Devap Ulayet Yuri Tosungot Mektebi'nin talibi Gülcemal Taylibanı. Berkarar döwletimizin bahtiyarlyk döwründe gahrman, mehriban arkadamynyň saýasynda ata watanymyz, bekişli ýurdumyz Türkmenistan diýarymyzyň her bir güni toý bayramlara, şanly senelere, nurly günlere beslenýär. Ine bugünkü gün meni üçin ýatdan çykmajak iň bir bagtly günleriň biri. Çağalygymda ýüregimde besen iň bir naýbaşy arzularymyň biri bolan Ýanglan diýarym telewizion ýeňçisi bolmak batymy eser etdi. Şeýle ajaýyp zamanada ýaşaýanyňmyda, okuýanyňmyda, şu ajaýyp döwrümizde wasp edip aýdym aýtýanyňmyda diýseň begen ýan begenjimiň çägi ýok. Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna edis türkmen halkymyzy rowaşlyklar ýol bilen ak geljege alyp barýan joşkunly göwnlerimize joşkun, aýdymly kalplarymyza ilham berýän, sunumatymyzyň hak gowandary, gahrman, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan tutýan tutumly işleri elime möhrowaj alsyn. Öňe barýan şöhret bilen, şan bilen, taryha jan beren gahrman bilen, halkymyň boýunca arkada bilen, jan watanym Türkmenistan arkada, jan watanym Türkmenistan arkada, arkada. Marw Ulayetynyň Wekil Wazir Etrap Medeniyet Merkeziň ýanyna hytan toporuň tanşdy Amanyl Kakymradow Esen Muradow. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar, mehriban galipalar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe güllep ösýän ajaýyp diýarymyzda ýanglan diýarym bäsleşiginiň ençe tapgyrlaryndan saýlanyp, jemleýiş tapgyryna gatnaşyp, gahrman arkadagymyzyň şaher paýyna munasip bolmak bagty hem maňa da meýser etdi. Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylynda biz nähil ösüşlere, nähil özgörüşlere ýeten bolsak, gahrman arkadagymyzyň ihlasy bilen ýetdik. Türkmen ilim arkadag bilen, bizdiňe gahrman bilen, gahrman arkadag, bizdiňe arkadag bilen. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Arkada şöhret, arkada şöhret, arkada şöhret, arkada şöhret, arkada şöhret, arkada şöhret.
Gadyrly dawara gatnaşyjylarym. Ine şonuň bilen ýanglan ýarym telewizýanyň jemleji tapgyram tamam boldy. Mehriban arkadamyzy wesidi, garaşdyrlygymyň şany 28 ýyllyk toýu bilen tüý sürekden gutlaýar. Milli medeniýetimiziň sunugotymyzyň hak hogunlary, gahrman arkadamyzyň şany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Ýanglan ýarym telewizýanyň ýeňijilerini, aýdym saat äleminde dörejülük üstünlüklerini, uly rowaşlyklary ardyp edýär. Gahrman arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda toýlarymyz toýulaşsyn. Her bir özüşleri aydımdır saatlara seňip, dawarasy gadal bolup ýanglanýan arkadagly ýurdumyzda, şular ýaly ýagşy günlerde, toýly günlerde diýdarlaşýançak, hoş, sag bolun. Şan